Sen gowulyk bilen düşünşesiň gelenok-a? Hä, düşünşesim gelenok. Boldy, sen ýamanlyk bilen düşünşesiň gelýär. Boldy, otur, erkek düşünişýär sen ölende. Otur-da! Oturjak ýaly-ow. Bolýa, sen seň raýonyňda şeýdip düşünişýän bolsalar duruber. Meň raýonymda şeýdip oturyp düşünişilýär, bilýäňmi? Men-ä saňa özüm tanadýan. Hajy Ýazmämmedowy tanaýaňmy? Hawa, tanaýan. Alty günläp men şoň ahranigi boldum, bilýäňmi? Bir adama-da deýdirtmedim, bilýäňmi? Ýedinji gün diýlende, o bir hepde diýlende, iň soňunda Hajy Ýazmämmedowyň özi urup goýberdi meni. Şolar ýaly deýdirtmedim. Sen tanaňok meni. Oglanly maňa raýonda, bilýäňmi näme diýýär? Näme diýýär? Guwwetjik diýýärler. Guwwetjik ýazýan, pozýan, çapýan, tekizleýän nokadyny goýýar. Galan ýeriňden watjik. Bu priýoma bolmady bolýa. Sen meni tanaňok, düşünýäňmi? Sen prosta men tanaňok. Kim sen-ow? Men dört ýyl bar. Taekwondo gatnadym. Onnoň. Üç ýyl ITF-e gatnadym. Onnoň. Iki ýyl bar-a STH-e gatnadym. Üç ýyl jiu-jitsu. Bir ýyl MTV-de gezdim, prosta boş gezdim şo taýda. Hany görkez hany bir priýomyňy. Men saňa aýdaýyn, men saňa görkezerdim. Ýöne ýanymda kimonom ýok. Her gezek men ýaly ogurtsaňda kimonoň gelýänçä garaşýaňmy? Prosta uruşýan eşigim bar, oglanlara geýmäne berdim, düşünýäňmi? Hany çagyr onda oglanlaňam göreli. Çagyrmak gerekkä, bir gudoga gelýär. Hany basan gudogyňy. Ony içiňden bilýän dogaň bolsa oka şu wagt. Boldy saňa-la. Erkek gördüm seni gördüm. Şumy dostum? Hawa agoş düşünş. Näme maňa personaž getirip gorkuzjak bolýarmy? Ey agoş. Ey agoş. Ine. Çagyr açdym.